وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. Yad et Hazreti İbrahim'in aydan vaktini. Hazreti İbrahim aytti: Perverdegara, sen bana kököz ölülerini ne tariqa diriltdiň dip. Allah tebarek ve taala şoňa aytypdyr: Aya sen menin ölülerini diriltdiýänime ananmaýanmy we iman getirmediňmi dip. İbrahim aytypdyr: Beli tasdiq etýärni we iman getirdim, lakin müşahede edip görüp kalbim aram tapsyn dip soraşýandypdyr. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Allah tebarek ve taala Hazreti İbrahim'e aytti: Pes kuşlardan 4 kuşu al, şolaryny özüňe rahmet, ondan soň öldürüp her dağda şolaryň juzundan bir juzyny qarar ber. Ondan soň şolaryny özüňe çağır, sen tarafyňa çakkan gelerler. We bil, Allah tebarek ve taala tamamy işinde galypdyr we hemme işinde hakimdir. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Oltor adamlar ike mallarını Huda yolunda sarf etýärdiler. Olaryň meseli bir däneň meseli aldyr. Ol bir däneden 7 hoşa goýa beripdi. Her hoşada 100 däne bardy. We Allah tebarek we taala ondan ziyade eder isleýän adamsyna. Allah tebarek we taala fazly kändir. Her miqdar bereni bilen tamam bolmaz we nä miqdar bereniňizi we niýetiňizi bilýändir. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Oltor adamlar ike mallaryny Huda yolunda sarf etipdiler. Ondan soň minnet we eziyet de azar da ýetirmäni şolar üçin Perwerdigaryň ýanyna uly sogap bardyr. Olara kıyamatda korku da ýokdur, dünýäde terk edip giden zatlaryna gaýgy da ýokdur. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. Yaxşı kep we yaxşı söz we afw edip gözeşt etmek yaxşyrakdyr minnet bilen berilen we eziyet azar bilen berilen sadakadan. Allah tebarek ve taala ganidir, bendeleriň sadakasyna ihtiýaçy ýokdur. Ve halimdir, tiyizlikte azap vermez. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. Ey iman getirip mu'min bolan adamlar, berin sadakalaryňyzy minnet bilen, eziyet azar bilen batyl etmäň. Ol bir munafyk ýaly ki malyny sarf etýär adamlar görsünip riya üçin we Hudaga we kıyamata da iman getirmez. Pes malyny riya üçin sarf etýän adamlaryň meseli bir daşyň meselleri. Ol daşyň üstünde biraz toprak we kum bardy.
Pes şoňa gaty güýçli ýagyn ýagyp, daşdaky tofragy aýryp ýuwup, saf etip goýupdyr. Riýa üçin mal sarf edenler de eden emellerini sawab almagy kadyr bolmadylar. Çon Huda üçin halys däldir. Allah tebarek we taala kafir kowmyny hidayet etmedi.